Vatandaşlar salam. Esasanam aktivistler, vatansöýçüler sizlere salam. Aktivistler size şul jurnalisti tanıtjak. Videonu soňuna çende gör, menne faktlar var. Häzir görseňiz o faktlary özüňizem geň galarsyňyz ýöne men bundan beýlek şu jurnalist sumogy vatan haýny diýjek vatandaşlar. Näme üçin? Menne vatan haýny diýmek üçinem esas var. Çünki hiç bir Türkmen, hiç bir watanny söýýän adam öz ýurdunyň başga bir ýurdun golasyna girmegini islemez vatandaşlar. Ha şol isleýär. Näde tutnamasy. Naseredin Türkmençilik diýip Telegramda bir gruppa bar vatandaşlar. Şol ýerde А вы бы хотели, чтобы Центральная Азия с Туркменистаном и Закавказье вошли в состав России и жить в составе России и СССР diye. Menkine görüşüňiz ýaly net diýip dur. Ýöne ýokarda bir 20% görkezýän da haçu diýen bir görkezji bar. Muny bu kanalyň özü allyda şuň için näkilerde görkezdi. Ha olan bu taýda. Ha soňundan şu post tenidem duşa kanalda vatandaşlar da haçu diýeniň içinde Mikhail Vulkanov diýip biri bar, biram Murat Rahimov diýip biri bar. Ýene başga raklerden gör. Naseredin Murat Rahimov. И şu taýda da şu kanalyň eýesi сегодня хочу рассказать вам об одном одиозном, широко известном в узких кругах туркменских журналистских персонажа диýip Allah Murat Rahimov şu ses verilişige da haçu diýen naseret şu taýda göteredip görüň. Da haçu diýilen ýerde Mikhail Vulkanov diýip biri bar. Конечно, ol ors öz ýurduny başga bir ýurdun ýene golasyna girmeni isler ol. Ýöne Murat Rahimov diýen biri bar vatandaşlar. Bulam da haçu diýip ses beren adamdan biri. Ýene orda. Ha şol postyň aşağında da şu taýda görkezýär. Что это geçe мы провели опрос, о котором вопрос звучал: как хотите ли вы, чтобы Туркменистан был в составе России Федерации, но на которых этот человек Аллах Мурат Рахимов ответил: да, хочу. Это лишь одно из многих доказательств, показывающих сущность и реальность цели этого дяди Тома дип yazıplar. Görüşüňiz ýaly vatandaşlar, şol adam görüşüňiz ýaly şu taýda Murat Rahimov diýilen Allah Murat Rahimov näme üçin Rossiýany şuna içine tankit etmän gelýänini indi düşündiňizmi? Näme üçin meniň şol adama garşy görüşýänimi indi düşündiňizmi? Dostran bolup biziň aramyza girip aslına seresden Türkmenistanda bir diktaturan bolmagy isleýän ok bulam. Ýöne täze dören hökümetiňem, häkimetiňem Rossiýanyň golasyna hatda gerek bolsa Rossiýanyň gönümel golasyna şu Tatarstan ýaly Başkiriýa ýaly Çeçenstan ýaly gönü baglanmagyna misleýär. Şoňa haýyn diýmäňde näme diýen vatandaşlar? Dönüp diýmäňde näme diýen adamlar? Soňam diýýäňiz, hani nuri sen bile duşdyňyz, naharidiňiz, duşara gidiňiz bile, kafeye gitdiňiz. Ay janowyn wagtyň geçmegi bilen tanýan adam diýilýän zat. İçini aslany. Ine şu zatlar göremizden soň uzaklaşýar edem. Düşündiň? Şu zatlar gördük. Ine şunyň tutnamasy görüşüňiz ýaly, ine şu anketa da haçu diýen adamlar görülüşde Türkmenistan hökümetini tankit edýär. Şu anketa ýalňyşmasam 2022-nji ýylyň 20-nji awgustunda bolmaly. Barıp görüp bilersiňiz vatandaşlar. Rossiýanyň düdümine girmegini isleýäňizmi? Zakavkazya bilen bile diýip berilen sorawa, hawa diýip beren adamlar. Biz aktivistlik intagam döräp dursaý bolmasa, ol Türkmenistanyň içinden oturup görüşüňiz ýaly emez vatandaşlar. Kimisi tankit edýär şu taýdan pay almak üçin. Kimisi tankit edýär şu posta gözü geçip öz isleýişi ýaly dolandyrmak üçin. Kimisi tankit eden bolýar ýene birine hyzmat etmek üçin.
görüşmek üzere. Allamrat Rahimov, jurnalist Allamrat Rahimov. Bulara da jogap berersiň diýip umyt edýän. Ina şu delillere. Da haçu diýdiň, näme sebäp bilen diýdiň. Odol zordan garaşdyrdyňmyza allyk näme de bolsa. Näme de bolsa bir garaşdyrdyňmyz bar. Awa eleki Putin'in baglygy häzirlikçe bar ol. Öňe zato garaşdyr bolmak ýaly derece köp ýurtlara ýetip bilmäke sen täzeden Türkmenistany ýygyna Russiýa üçin sokmaga kömek etmeň kimiň peýdasyna? Öz watanyna haýynlyk etmek dälmi şu? Halkyna dönüklik etmek dälmi şu? Allamrat Rahimov. Däl bolsa näme üçin şunu da haçu diýdim onu? Muna nähile gelip düşünürip bilersiň ki sen? Ine şu taýdaky anketada 146 ses berilipdir, 20% da haçu diýenler. Yani siz isleýäňizmi? Şop Sentralna Aziýa, Merkez Aziýa, Türkmenistanam, Zakavkaziýa başly sastaw Rossiýa, ýyjyt sastaw Rossiýa. Sen olar ýaly isleýän bolsaň Rossiýadaň düzüminde ýaşamagy, Poha Şwetsiyada neme Çekiýada gezip dursun. Bar gitdiýä diýsek ona maýdan ok. Sen meniň gözümde mundan beýle dönük, haýyn Allamrat Rahimov. Senin başka aýdyra sözüň jogabyň bolup bilmeýärmi? Näme üçin da haçu diýeniňi düşündiribem bilmeýän sen. Men taň aýdaýyn. Awa. Inanýan şeýle talantly adamlarymyň başga döwletleri gulluk edýändigine. Inanýan watandaşlar. Aramyzda haýynlaryň dörýändigine.